Hormatly prezidentimiz tarapyndan tasdiklanan Türkmenistanyny 2019-njy, 2025-nji ýyllarda sağlyk iqtisadiýata ösdürmeň maksatnamasyna laýyklykda ýurdumyzyň bank kulgumyna hem giňgerimli işler alyp barylýar. Türkmenistanda hereket edýän banklarda onlaýn tölek usulynyň internet bank hemde mobil bank hyzmatlarynyň barha kämilleşdirilmegi munyň aýdyň şaýadydyr. İnternet bank we mobil bank hyzmatlary dünýäde syýanygdan geçen tejribe. Bu ol bütün yer ýüzi boýunça iň kämil, iň döwrewap bank hyzmatlarynyň naýbaşlarynyň hatarynda. Bu hyzmatlar bank amallaryny amala aşyrmakda wagtymyzy tygşytlaýar, hemde nagd pul götermek zerurlygyny aradan aýarýar. Iň artykmyş tarapy bolsa, internet bank we mobil bank hyzmatlarynyň internetiň el ýeterli bolan islenlik nokodundan peýdalanyp bolýanlygydyr. Ýurdumyzda ýylata hödürlenýän bank hyzmatlarynyň bu sağlygy barha kämilleşdirilýär. Hyzmaty bank kartlarynyň islenlik görünüşi bilen amala aşyrmak mümkindir. Ýurdumyzyň banklarynyň bu onlaýn hyzmatlarynyň peýdalanyp gören ýyldaşlarymyz onuň artyk başlyklaryna göz ýetirenlerler. Hyzmatlaryň hödürleýän mümkinçilikleri onuň peýdalanýanlaryň sanynyň gün-günden artmagyna getirýär. İnternet bank hemde mobil bank Türkmenistanyň bank kulgumynyň ýylata hödürleýän onlaýn hyzmatlarynyň diňe käbiri. Bu hyzmatlaryň sany we uçagy barha artýar. Öz müşterilerine iň döwrewap, iň amatly hyzmatlar bermek ýurdumyzyň banklarynyň esasy maksatlarynyň biri. Bunun üçin bolsa Türkmenistanyň bank kulgumynyň hünärmenleri hem işelik gözlegdi. Hormatly prezidentimiziň merdana halkymyzyň ynamyna münasip bolup işlemegiň iň kämil nusgasyny özleşdirmek biziň esasy ýörelgämizdir. Türkmenistanyň bank kulgumy